Bana sapşeni geldi. Şunyalı zat va gördü. Uğruptu. Onu men girdim monja kursuna däldäden adresi durdu. Men soň bildim o montaj edilen. Ýöne şo taýda şeýle bir hat durdy erwet zat ýazgyly. Video durdy, şo videodan soň men videom çykýar. Soň ýene de däldäden video çykýar. Şo taýda da opşim gowdallatlar çykýar. Hem emosional men aslında gowaryan halipam. Ýöne demo emosional da menim alymda dör uğradım şol zatlary. İçine girdim, komentarlaryny okudum. Iş ol aralykda oglanlar seredýän twista diýip kän geçdi. Ona menim birini alymdanym ýazdym, ünsvermäň diýdim. Ünsvermäň indi anagyna ýetmedim. Bular gördü-de 4 mi 5 mi bilemok ýadyma şunu maňa ýazyp başladylar. Şol aralykda bolýan zatlar şol tak çykamak TikTok'da. Onun bir account ýazdy, ýene bir oglan ýazdy. Ýalňyşmadan 2 tane account diýdim. Bilemok, wopşim bir soraw berip başlady. Men emosiýada. Menem ýazdym. Aýdym däl. Piçat etdim. Aýdyň şoňa maňa şeýle diýdi. Menem şeýle diýýän şoňa diýip aýdym. Repost et ýa-da screenshot edip goýaý diýdim. Onu men göründim çineken. Onuň olam goýdular, çişirdiler. Soň bir wagt geçen soň dälde post goýdy. Men onu okap düşündim göni. Nämçin maňa özümden soraň diýdi. Post goýdum ýa stories goýdum? Stories mi ýa post mi bildim bilemok şeýle. Azatdy, toglukda. Toglukda stories goýdy. Onuň men düşündim. Ýalňyşmy özüne ýazdym. Epesli wagt ýazyşdyk, men ötünç soradym. Ýa menden boldy. Opşim hemme zatlary da geçdik şo taýda. 15 ýyl pauza, guruluşmaýanymyz, kinämiz. Umuman inni araňyz ýazyldy şeýle dämi? Hawa. Indi sizden ýene-de öňkýalak bir ýaryan fiýda garaşyp bolýarmy? Onu bilmedim. Onu bilemem. Saýk dälini özüňden güýçli görýärmi? Hawa. Однозначно. Bolýar. Ýene bir şeýle soraw wa bul meň pikirim ýöne. Meň pikirimçe seni tanadan saýk däli. Ilalaşýarmy şoňla? Hawa.